Döwletçan Ýaşymradowyň Nowatda garşydaşy belli boldy. Döwletçan üçin ol odyn nätanç hem däl. 36 ýaşly türkmen pehlwany ýene-de Amerikaly Corey Anderson bilen oktagona çykýar. Bu gedek ol PFL-iň ýarym agar-agaramdaky çempionlyk kuşagyny almagy inançar. Tutulşyk 2025-nji ýylyň 3-nji oktýabrynda Dubaýda geçiriler. Bu iki garşydaşyň ilkinji duşuşy 2020-nji ýylda Bellator 257 ýaşlyň çäklerini bolupdy. Şo gedek Anderson 3-nji raundda tehnik nokaut bilen ýeňiş galany. Döwletçan Ýaşymradow soňky 7 tutulşyny ýeňilmän gelýär. Soňky gedek ol 2024-nji ýylyň noýabrynda Amerikaly Impact Asandanaydan üstün çykyp, ýarym agar-agaram derejesinde Türkmenistanyň taryhynda ilkinji gerek PFL-iň çempionu boldy. Ýeňiş galanyň üçin Döwletçany bary ýogy 58 sekund ýeterli bolupdy. 30 ýaşly Anderson barada aýdylan bolsa, ol UFC'den gelen pehlwan. PFL-iň häzirki çempiony. Soňky duşuşyny ol Denis Kalçow ýeňdi.